Beşugun Nur Muhammed Meredow'un döwlet ojagyna mihmançylykda yanymyzda Nur Muhammed Halipan Mehriban käbeti Gurban Cemal aýda bar. Mehriban daýdaty Hacı daýdamyz, Hacı enemiz bar, ýani Sara daýdamyz. Çelekem Nur Muhammed Halipan Mehriban ogullary Didar Muhammed hemde Hedret Muhammed. Ilkölene Şeýle Halipany, Ägirt Halipany terbiýelip ýetirip dünýä getiren Mehriban ene köp sawurtun aýdýas. Gurban Cemal aýda ömrüňizde okgan janyňyza sawurtun. Aýdym sasun otunda näýle aralaşdy? Belki garnaşlygyň birine ýa howsarlaryň birine aýdym sada höweti bar bolanlar mümkin. Kim iterek berdi? Nädip aýdym sada başlady? Düşünü verilen, düşünü aşağıdan bir düşüme girip verdi diye kurum etti özü oturup. Şu kurumun öğlenim özü yavaş televizyon öğlen, radyo öğlen. O da dedi o. Neçe yaşındadı? Yaşına kendi öğlen oldu. Ahli bilir küçüraktırdır. Yığın çözüyor küçürak. Mektep okuşusu oraya. Şu köşede bedrede öğler ya, öyle bedrede öğler onun muzikalını yaktım. O zaten sallamaydım saz burnu. Şondan biraz su da atalım. Şondan başlattı ama toya gidip başladı yavaş. Televizyonda etadan haytaydımçılar dinleýärdi. Akışta var. Akışta var dinleýärdi. Gaýbany Halipa okunu şonu tutundy. Şonu dinlerdi. Uysam şonu dinlerdi, içsem şonu. Doğru. Şonu bilen bir toya sevim derdi ki. Şu televizyon bilen ben daydım sağ. Elçileri yarama Gözün kömüründün Bu dünyada Nur Muhammed Meredow hakykatdan hem dolu halkyň söýgüsini gazanan oglan hem dostum hem diň duşragym menden 3 ýaş kiçik bolýardy. Men Nuryny aslynda gaty irrak tanýanna. Hazır aýdyn näçinji ýyllar bolýar. Harby golluğa gitmäkem 85-86-njy ýyllar. Ondan sala giyjiräkine 87-nji ýyllar harby golluğa gitmäkem şondan bäri tanýan. Şu ýoluň aňyrsyna şolon çykanlar ýaşaýar da, men dostum da irrakdan tanýan men. Tarap aýdyp oturýar da, onu käbap Nuryny getirýärler bizden kiçirak bolýan agyr gitarany çalyp berýän aýdýar da. Şu wagtdan bäri tanýan, men garyndaşlaryny hemmesini tanamyň. Käwat ýüregini atjan edýärdi, duran ýerden plan ýerden gelýärdi, bir aýdym bardy, gurlaşlýardy, sadynlar bardy. Sadynlarym näle, şu men ýanymda bolsa ertirsen ýandy, ýa sen ýandy, men ýanyma bolaram. Ýüpüniň üstüne odun goýar.